Dostlar şu wagt mebeller geldi. Bärde çekmeçeleri, bärde olarlar işleýär. Malades. Şu häzir geýim goýulýan, näme diýilýär ady bilemok, garderobmy? İşte näme diýseňiz türkmençe diýibilýäňiz şu taýa düzetýärler. Hä, nesip bolsa bärde özüň aý biten ýagdaýy nesip edenden. Hä, olarlar neme etýär? I bärde burçda goýaryn. Sizem görersiňiz. Mina oglanlar tüweleme malades. Entek bulara öňüne gapylary zatlary bolýar entek. Malades gurnap otyrlar. Ýaş oglanlar. Şuň ýaly tipa şuň ýaly. Polny bitdiminem nesip bolsa goýaryn. Malades olarlar. Bet söz ýok. Işýärler. Harman oglanlar, harman. Dostlar bitdi mini polny häzir şu wagt boldum işler bilen. Bu tarapy seren ak. Ak bu tarapam gara. Gara diýipdirin. Eee näme seret işte. Gri diýip alaly. Şuňa seret. Indiki mesele näme? Mesele şol nemäni düzetdirmeli. Başga bärde hallary halyça ugratmaly. I beýle bärde bir haly almaly. I bärde bulara boldy. Hany. Ýokary ýanýa. Bärem ýanýa. Şuň işi bar birazjyk. I başga näme? Bäre bir lýustra goýmaly. Tipa şuň ýaly ine. Bärde kompýuter durar. Kompýuter. Işlärin zat eder. Şuň ýaly. Dostlar, bular näme üçin diýseňiz öýlenýän. Nesip bolsa toý. Şoň üçin. Şoň üçin bular. Öýlenýän ligim üçin, öýlenýänligim üçin bu komnady bejerýän. Öz komny gelin komnat bolar bu. Tipa şuň ýaly. Näli bolupdyr? Özüňiz baha beriň. Nu, bärde gapylar köne. Ýöne ýetişmedim bu zatlara. Ýetişdigimizden etdik. Bunam soň çalyşlarys gapyny. Ine oglanlar malades tüwelem. Öz işiniň ussalary tüwelem bejerdiler. Gaty gowy. Ine. Gitýän özi barýan ýerine. Gaty gowy işýärler. Malades. Söz ýok. Ine. Budam şuň ýaly ine. Özi barýar, saçykdan barýan. Gaty gowy. Söz ýok. Indi nesip bolsa ertir bir gün bir kakoýta bir 6 aý bir ýyldan soň beýle beýle bolýarlar nesip bolsa şoňa bejertýän. Şu wagtlykça bir tarapyna bejertdik. Nähili bolar, nähili goýýam, kiçi bolýarmy, uly bolýarmy, normalnymy, şony e, bilmek üçin de biz. Şoň üçin iyi finans ýagdaýym birazçyk neme bolandan soň birazçyk şuň ýaly edip goýaýyn diýdim. Пока что normalny bärde moýkasy. moýka durýar. E, şu wagt e, kileýlendi. I bärde e, neme durýar? Posuda moýuşy e, makina durýar şu taýda. Ana şoň ýaly makina durýar da. Tipa şoň ýaly boldy bär. Göreniňiz ýaly ýene. Bärde gaz durýar, bärde stol durýar entek. Şoň ýaly bärde wiçkasy. I bärde tok bar görýäňiz, blender zat işletmäne, zat etmäne. Toklary entek bäri umallik zadyny goýarys. Nesip bolsa çotki bolar. Videomuz e, şun ýaly dostlar, entek dowamy bar. Aňyrda e, birazçyk işleri bar. Polny bitdigini goýaryn. Dowam edeceğiz. Gaty gowy. Bäri bitdi ine dostlar. Ine bu garnitur görýäňiz hemme ýeri. Aşagy çekmeçeli soňundan etdirdim muny. Başda dogry etdiler. İçeriden açylýan muny gapyny açyp, ondan içeriden açylýan etdiler. Şoň üçin muny daşyndan ediň diýip daşyndan etdirdim. Bam nemelerem wakuumly görýäňiz. Çekýäň, ugratýaň birden ýapylmaýar. Assajykdan ýapylýar özi. Mine. Budam şuň ýaly gapylaram hemmesi birden ýapylmaýar. Wakuumly görýäňiz. Şuň ýaly oglanlar geldiler, malades, bejerdiler, zat etdiler. I biziň işlerimiz ine. Komnat nähili bolupdyr? Baha beriň, gapdallar ýanýar. Ýa birazjyk iş bar bärde, ýöne özüme ýakanok şo zat. Şodur şo gowumyka diýýän. I aşakda ýazyp geçiň. Şudur şu gowumy? Şudur şu gowumy? Ýa-da şuny men topragyň reňginde etmeli, ýeriň reňginde edip, emulsiýa urmaly men, üstündenem oduň sweti bar-a, aýyň sweti, aýyň swetini her ýerden urup çykmaly, üstündenem lag urmaly. Şoň ýaly etmeli men aslynda. Ýöne şu durşy gowumy, nähili, baha beriň. I bul stenadam görýäňiz ine. Nähili gök, bu gök näme üçin asman. E, tipo garaňky görýäňiz daşar. Tipo ýaly gök asman ýaly etdim. Indem her ýerden ýyldyz ýasamaly. Kraska bilen, onam kraska bilen ýyldyz ýasamaly. Ony edeýimi? Ýa şu durşy gowumy? Baha beriň, aýdyň. Ýa şu aýdyşym ýaly edeými, ýa şudan ýaly dursunmy? Aşakda hökmany ýagdaýda ýazyp geçiň dostlar. Şoňa görä edeýin. Bärde spalnya durýar. Spalnyň iki gapdalynda neme rozetka i uzynda spalnya durýar bärde. I plintuslaryň hem ulusy ulularyny aldym. Uzyn, ştoby ýuwlanda stena degmez ýaly etdim. I bärde ine kompýuter. Nesip bolsa bärde kompýuterimiz durýar, zat etýär. I bärde kondisioner üfläp durýar, gowy buz ýalyjyk. Ofis ýaly kompýuteriň başynda oturar ýaly. Şoň ýaly bolýar. I oýlanyp görüň şu taýda kompýuteriň başynda nemäni kamerany açsam bu görünýär ine. Şuň ýaly durýar-da meni. Şuň ýaly kamera açýan pasýanda nesip bolsa entek. O zady bu zady wideo düşürmäne ýa-da bir story diýdi zat diýdi. E, şoň ýaly tipo. Şoň ýaly etdim. Şoň üçin e, bezedim de bärini. Öz kellämde bardy. E, bir ýyldan bäri kellämde gezip ýör şu zat dogrusyny aýtsam. Türkiýede wagtym e, niýet etýärdim şoň ýaly etýän diýip. Bir ýyldan kän boldy şuny. Etýän etýän diýip öýe. Ahyr soňy öz komnatymy öýe etdim. Nesip edenden ine. Indi. Işlerini görkez diýseňiz, işleri ine bärde aşakda bir turba, ýokarda bir turba, ştoby geýim asar ýaly erkek tarap bu tarap. Biziň kostýum çalbarlarymyz kiçi bolandan soň aşaga ýokary asyp bilýäs. Erkek tarap bul ine ýokaram şuň ýalyrak. Ine. Eý aşak bärlerini görseňiz ine muň ýaly neme Bärlerem iki çekme şuň ýaly. E bu tarafy a çisto şuň ýaly ýöne bärde neme bar. Görýäňiz. E, Seyf. Ýene. Seyfiň içinde ýesa iyi saat ýokdur. E, seyfiň içine bir Seýfiň içine bir zatlar goýsaňyz ýa-da bir zatlar atsaňyz bolýandyr. Bärde şu wagtlykça hiç zat ýok ýöne. Hiç zat ýok. Ýapaly goýaly muny. Şu wagtlykça gerek däl. Paka pulumyz ke köpelsin ondan açarsa goýarys o taýa. E bu taraf gelniňki bir gyzlaňky uzyn bolandan soň e, birçe neme Tipa şoň ýaly dostlar. Mäler bejerdik zat etdik arzuwymdaky ýaly nesip edende. Öz arzuwymam mundan beýik ýöne arzuwlarymdan biri. Göwnümdäki ýaly boldy. Allaha şükür. Şükür etmeli hemişeden. Mana şoň ýaly öýlenýäs. Nesip etse. Maýyň 31-inde dostlar öýlenýäs. Maýyň 31-inde nesip bolsa. I şoň üçin taýýarlyk dälleri hemme ýeri taýýarladym, zat etdim. Ussalar geldi, ussalar işledi, özüm işledim, agam işledi. Şoň ýaly elden geldigiçe göwnüňize ýaradymy ýazyp geçiň hökman. Arzuwlarymdan birini etdim diýip pikir etýän. Arzuw etmek aýyp däl. E arzuw etmek hemişeden e, şuň ýaly arzuw eden zadyňy etýäň ýa başarýaň, başarmak bu wapşe başga zat. Şoň üçin iň birinji arzuw edip sel goýuň öňüňize şo zady etýän men diýip şo zady etýäňiz. Ynanyň etýäňiz. Öňüňize goýuň şo zady. Men etýän şuny. Şu ýyl men şuny etýän. Şu mesele menen komnatda remont etýän, etýän. Puluň ýok bolsadam tapylýandyr. Tapylýar. Ynanyň tapylýar. Edersiňiz. Kömek bolar, ol o ýerden kömek bolar, bu ýerden kömek bolar, ýöne ediler. Tipa şuň ýaly e, boldy. Bärde muny öçüreýin. I muny öçüreýin şuň ýaly gyp gyzyljak. Ýene. I şuna aýdyp geçeýin. Şu taýdam nidedi? Nide? Hä, bärde. Ýene. Muň puldy bardyr. Bu ýokaryň puldy bar ýene. Puldyny basýas. Reňki üýtgeýär görýäňizmi? Her hil reňk bolýar. Ýene. Ýene. Her hil reňkde goýup bilýäň. Ýene meselem çaga üçin ýene oňaýly şul reňk. Ýa muň ýaly edip goýýaň ýene boldy. Gül ýaly gözüň görýär. Gaty gowy kelläňi agyrdanok swet. Tipa şoň ýaly edip goýberýäň islän reňkiň ýa muny edip goýýaň. Muny ýa muny edip goýýaň. Ine. Her hili ýa muň ýaly edip goýýaň. Diskoteka. Ine. Her hili edip goýup bolýar. Bu üýtgeýär. Özünden özi üýtgäp durýar. Dostlar, videomuz şu taýa çenli. Bu videomuz nesip edenden dostlar bu e, näçe manat çykdy, näçe manat, näçe manat gitdi nire. E, garniturlara bu kuhini garnitur, bu geýim goýulýan e, garnitur niden aldyň, näçe manada aldyň? diýseňiz olaram aýdyp geçerin nesip bolsa. Hemmesini aýdyp geçerin. Oň üçin otdelny bir wideodan meselem bu garniturlara näçe gitdi, remonda näçe gitdi, kän gitýärmi, az gitýärmi, i öýlenýäs nesip edenden näme toý başlajak bolsaň näçe manatdan başlamaly, näçe manat pul gitýär, näçe nirä gitýär, hemmesini aýdyp düşündirip geçerin indiki wideoda nesip bolsa. Bilýäňiz men diňe awtobloger däl, awtobloger däl men awto awtobloger däl. Meň asly nemem bilýäňiz Men syýahat etmäni gowy görýän. Gowy görýän zadymam etýän. Ine şuň ýaly vlog tarzynda men wideo düşürip barýan. Ýöne siz aýdanyňyz üçin Instagramda, TikTokda podpisçiklerimiz aýdany üçin haýyşt edenleri üçin i biz bazara gitýäs, maşyn düşürýäs, zat etýäs. Obzor etýäs, bahalatýas şoň ýaly. I gapdaldanam o ýerde bu ýerde gören oglanlar, gören podpisçiklerimiz haýyşt etýär, paýlaşyp ber diýip, i şoň ýaly etýäs biz. Ýöne bu bilen näme diýjek bolýan, bu bilen awtoblogerçiligi taşlaýan ýa-da goýýan diýmegim däl. Onam dowam ederin. Bu syýahat günlük vlog wideolarymam dowam edip bararyn. I hemme zadam düşürip bararyn size görkezip bararyn. Ana şoň ýaly dostlar wideomyz şu taýa çenli laýk basmany, kommentariý ýazmany, kanalymyza abuna bolmany ýatdan çykarmaň. Bize uly poddeşkadyr. Janyňyz sag bolsun. Indiki wideo nesip bolsa. Bu vlog wideosyndan garaşyň indiki wideomyza nesip bolsa toýlardan bolar toý wideolary bolar janyňyz sag bolsun elmydama biziň bilen galyň.